Bu gürrüňi Jelal Kardan diňledim. Geçmişde bir Allaň dostlarynyň biri ýaşap geçipdir, adyny aýdanak ýöne Allaň dostlarynyň biri diýip gürleýär. Näme diýýär? Ýanynda ýüz müňden kän diýýär sopulary. Okuwçylary bolýar-da indi sopusy bolanda okuwçylary, şägirtleri bolýar. Ýüz müňden kän diýýär daşynda. Aslan ýaňky Allaň dostuny gymyldadanaklar diýýär. Çaý içjek bolsun, nan iýjek bolsun, suw içjek bolsun, donuny geýsin, tapawudy ýok, köwşüni geýjegem bolsa, 500 sany adam taýyn dur diýýär-de. Şo derejede hyzmatda daşyny alypdyrlar-da. Onsoň byň näme pikir geçdi içinden, näme hyýal bilen etdi, näme niýeti bar ony hiç kim bilenak, ýaňky Allaň dosty ýeke galmak pikire giripdir. Onsoň bi näme bahana etjegini bilmän kän pikirlenipdir, ahyrynda pikiri şu bolupdyr. Indi muny aýtmak dogry zat däl, ýöne şol Allaň dostunyň eden bahanasy şu bolupdyr-da, muny aýtmasaň bu gürrüňi düşündirmek mümkin däl. Şo şäherde gaty bir bozuk gezýän bir zenan bar eken. Onsoň ýaňky Allaň dosty şuny bahana tutupdyr-da. Ýaňky ýüz müňden gowrak sopyň içinde otyrka, ýaňky sopylaryna aýdypdyr. Eý sopylar diýipdir, Şo zenanyň ýanyna menem bir baryp göreýin-dä diýipdir. Onsoň ýaňky okuwçylar özleri pikir edipdirler, Aý, muňam kellesi üýtgäp ugrady diýip, 50 müňi daýyn gidipdir-dä. Ýarsy gidipdir-dä ýaňky sopulaň. Onsoň ýene biraz wagt garaşýadanym, onsoň ýaňky galan 50 müňüň arasynda aýdypdyr. Bäý, şo gelniň salgysy niredaý, adresini sorapdyr-da, nirde ýaşaýanyny. Bir baryp göreýin-dä şoňa diýipdir. Bi elliňem ýarsy gidipdir-de. Onuň salgysyny alyp, baryp, ýaňky gelniň şeý diýip, gapysyny tyrk-tyrk edip kakdy welin, yzynda bir adam galmady, bary gitdi diýýä-dä. Onýança-da ýaňky gelin çykypdyr, Eý, gowy adam, hoş geldiň! Gel diýipdir. Ýaňky Allaň dosty o şäherde däl, ol gaty köp ýerde ýaşlardan garrylara çenli tamamen adamlar tanaýar eken. Ol şon ýalaky bir Allaň dosty diýip bir meşhur adam ekeni. Tanalýan adam ekeni. Ondan ýaňky gelinem muny tanapdyr-da, Eý, gowy adam, hoş geldiň, gir öýe diýipdir. Zahyren ikindi agşam namazy aralygrak barypdyr baranda. Onam bu öýe giripdir-de, ýaňky gelne aýdypdyr, Tüweleme diýipdir, siz ne beýle owadan zenan diýipdir. Siz bir şeý diýip, täret alsaňyzlaň diýipdir, indi täret alnyşyny düşündiripdir-de. Olam bolýa diýip, gidip täret alyp gelipdir. Onsoň ýaňky aýdypdyr, Bir şu forma diýip sen gusulam alsana diýipdir. Gusul bolanda nähili bolýar? Depäňden bir üç gezek, sag egniňden üç gezek, çep egniňden bir üç gezek suw akydylyp ýuwulmaga gusul diýilýär. Bir şeý diýip, şu formyraga diýip bir gusulam alsana diýipdir. Olam bolýar diýip, gidip gusul alyp gelipdir. Onsoň ýaňky Allaň dosty aýdypdyr, Äý, gelin diýipdir, galan zad-a etdiň diýipdir. Bir şu meň şu donumam egniňe atsana diýipdir. Olam şeýdip ataýyn näme diýip, alyp atypdyr egnine. Onsoň hany indi sen şeýläňe bakda bir iki rekat namazam oka, ondan galan zad-a etdiň diýipdir. Olam bolýa diýip, geçip, Allahu ekber diýip birinji seždä gitdi welin, Allaň dosty yzynda el götertdi ýa-da şeý diýip. Hudaýa diýipdir. Daşyny bollugyndan başardygymdan arassaladym diýipdir. Içi meň elimde däl, içi seň eliňde diýipdir. Şuny özüň fazly-keremiň bilen bagyşla, Ýüregini hidaýat nury bilen aýdyňlandyr, ýüregini iman nurundan doldur şuň diýipdir. Şeý diýip, Ämin diýipdir. Ýaňky gelin seždede ýatan ýerinde çaşypdyr, özünden gidipdir. Onsoň Allaň dosty garaşyp oturypdyr, ýaňky bir haýupdan soň özüne gelip, iç-içine sygman hork-hork edip aglapdyr bi. Men bir ömür haýp geçirdim, Hawa, Alla meň günämi bagyşlasyn, eý Allaň dosty, maňa doga et diýip aglapdyr. Onsoň ýaňky Allaň dosty aýdypdyr muňa, eý bajy diýipdir, eý jigim diýipdir. Men bir ýeke galasym geldi. Näme bahana tapjagymam bilmedim. Ahyr bahana edenim sen bolduň diýipdir. Indi häzir çykyp, men şul adam geldi welin toba etdim diýäýseň-ä, daşym öňküdenem beter köpeler adamsy diýipdir. Şoň üçin senden birje haýyş, irden namaz okalyp, adamlar mazaly işe dargaýançalar, gaýrat et hiç kime hiç zat aýtma, ondan soň öňüňden çykany aýdyber diýipdir. Ýöne oňa çenli hiç kime hiç zat diýme, häzir men çykyp gidýän diýipdir. Şondan soňam Allaň dosty çykyp gidipdir, ondan soň oň nirdeligi, nämedenligi, nirede dünýeden geçip mazarynyň nirdeligini şu güne çenli hiç bir taryh tassyk edip aýdyp bilenok diýip gürrüň berýär. Jelal Kary aýdýar şuny. Onsoň bul aýal Irden namaz okalyp mazaly işe dargalandan soň, bu gürrüň beripdir şeýle diýip, şun ýaly boldy diýip. Ondan soň ýaňky 100 müň sopy urnup, urnup 200 müň bolup çyrpynyp gözläpdirler, muny hiç ýerden tapmandyrlar. Men bu rowaýaty aýdyp näme diýjek boldum? Biziň köpimizde bar şu häsiýet. Nähileki, bir adamyň bir edip duran işini görýäs, şoňa Öz içimizden näme geçse, näme pikir kellämize gelse, göni şo pikir boýunça şoň gürrüňini aýdýas. Şol adamyň näme niýet bilen, näme pikir bilen, näme umyt bilen şol işi edip durandygyny bilmeseňiz, hiç kimiň gürrüňini etmäň. Birden bir adam bir ýalňyşsa gaýadan gaçaýma diýilýändir. Gaýadan gaçan däl, gaýaňam aňyrsyna düşenlerden bolaýmaň. Şoň üçin byň asyl lugaty manasy näme, gybat etmäň. Düşünensiňiz diýip umyt edýän, janyňyz sag bolsun.